Hayvanlara hoş niyetliligi bagda etmek Türkmenistanda soňky hepdelerde bir waka örildi. Ýurtda itlere bolan garaýşy gadalaşdyran kanun kabul edildi. Daşary ýurt wekilhanalarynyň işgärleri hem türkmen jemgyýetçilik wekilleri iýdeksiz haýwanlaryň saklanýan görüldüli penahanalarına barıp gördi. Şol wagtyň özünde de itler we pişikler şäherleriň köçelerinde rehimsizlik bilen tutulýar hemde öldürilýär. 17 awgust ýanyda ýerleşýän Arasy Penje we Ömür Ber adly iki tane hususy penahana Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetiniň işgärleri hem meýletinçiler tarapyndan tapar edildi. Yerli media serişdeleriniň maglumatlaryna görä, Ýewropa Birleşiginiň wekilleri Türkmenistanyň Tebigati goramak jemgyýeti we meýletinçiler topary bilen bilelikde bu penahanalarda saklanýan haýwanlar üçin adyk hemde derman sowgat beripdir. Ýewropa Birleşiginiň Aşgabatdaky wekiliýetiniň Azatlyk radiosyna habar bermegine görä, olar baryp görmek üçin haýwanlara gowy garaşyk etmekde ýokary baha berilen penahanalary saýlapdyr. Aşakda bellep geçişimiz ýaly Ýewropa Birleşiginiň delegasiýasy haýwanlary goraýjy aktivistleri bilen maslahatlaşdy we haýwanlara bolan gatnaşyk üçin ýokary baha berilen Arasy Penje we Podarim мне жизнь adly penahanalary saýlady diýilip Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýeti Azatlyk radiosynyň soraglaryna hat üstü bilen beren jogabynda aýtdy. Saparyň öňü sirasynda Aşgabatda we Türkmenabadda haýwanlary goramak boýunça iş alyp barýan aktivistler itleriň tutulmagy we öldürilmegi bilen baglanşykly köp sanly wakany habar berdiler. Aktivistler paýtagtyň itler üçin iki penahana ýakyn wagtda daşary ýurt wekiliýetiniň boljak sapary barada habar berdiler. Meýletinçiler we Ýewropa Birleşiginiň işgärleri änegdäki iki sany hususy penahana baryp görer. İnsanperwerlik missiýasynyň Arasy Penje we Ömür Ber adly penahanalara baryp görmegine garaşýar. Emma olaryň Umyt adasy adly agyr şertlerdäki 3-nji penahana barmajagy çak edilýär. Dip haýwan goraýjy 14 awgust Aşgabatdan habar berdi we soňky agdalan penahanada şertleriň elhençdigini bellep geçdi. Azatlyk radiosyna uradylan videoda hem Türkmenabadly ýaşaýjy ýakyn wagtda boljak sapar barada aýdýar we ol itlere hem pişikleri rehimsizlik meselesine jemgyýetçiligiň öňsüne çekmäge inanşýar. Türkmenabadda surata düşürilen videoda tutulan haýwanlaryň jesetlerini kapasalarda görüp bolýar. Aktivistler daşary ýurt wekiliýetiniň haýwanlara hoş niýetlilik temasyna öns bermeginiň Türkmenistanda itlere we pişiklere rehimsizligiň öňüne alyp biljegine umyt baglapdylar. Haýwanlary goraýan aktivistler problemaly ýerlere baryp görmegiň hakyky meseleleri ýüze çykaryp rehimsizligiň soňuna çykmak üçin goşunt bolup biljekdigine inanýarlar. Aşgabatda tutulan haýwanlary kabul edýän esas ýer çoğunludan galandylara gaýtadan işleýän zawodyň çägindäki angarda ýerleşýär. Haýwan goraýjylar bu ýeri itler üçin konslager diýip adlandyrýarlar. Aktivistler hut şu ýere baryp görmelidigine inanýarlar. Angara baryp görseler gowgalardy. Ýöne ol dogdaky hiç kimi salmaýarlar. Ol ýerde kapasalary ýok. Olar umumy ýerde köpçülikleýin helak bolýarlar. Dip 14 awgustda Azatlyk bilen anonim gürleşen Aşgabatly aktivist Ýewropa Birleşiginiň wekilleriniň hitler üçin penahanalara saparynyň öňü sirasynda aýtdy. Azatlyk radiosy çeşmeleriniň hem haýwanlary goraýjylaryň atlaryny olaryň howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen çap etmekden saklanýar. Geçmişde aktivistler şol sanda haýwanlary goraýjylar we raýatlar türkmen häkimetleri tarapyndan ençimegedek ýydarlanypdy, gorkuzylypdy, ýenjilipdi we tutsak edilipdi. Bu aralykda Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti penahanalara planlaşdyran saparlary barada özleriniň köpçüligi üçin öňünden maglumat çap etmändiklerini aýtdy. Azatlygyň soraglaryna beren jogabynda wekiliýet ýylaty öýde saklanýan we iýdeksiz bolan haýwanlara söýgüsini we aladasyny görkezýän suratlary we videolary çap etmek mahabatyny geçirenligini belliýär we bu sosial media hasaplarymyzyň üstü bilen amal aşyryldy. Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti tarapyndan ýüz tutulan aktivistleriň hem gararsyz medianyň belli bir reaksiýasy boldy diýilýär. Odal habar berilýär 1-nji we 10-njy awgust aralygynda Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýeti ýerli ýylaty öý haýwanlaryna iýdegi wagt edýän 10 günlük söýgü we hoş niýetlilik çäresini eglan etdi. Kampaniýanyň bir bölegi hökmünde Türkmenistanyň raýatlaryny öz öý haýwanlaryna hem de eýesiz galan haýwanlary iýdek edýän hekaýalarynda hem Instagram ýazgylarynda suratlary hem videolary paýlaşmagy çağırdy. Habarda Türkmenistanda ýaňy ýakynda tasdiklanan itleri köpeltmek we kinologik işler baradaky kanuny goldaýar we her kime öý haýwanlaryna mylaýym bolmagy çağırýar diýildi. Şeýle de bolsa Azatlyk radiosu Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetinden
Olaryň çoğunluğu itlerin we pişiklerin köp mukdarda getirilip iýmetsiz hem suwsuz ölýän ýeri bolan angar diýilen Dieska barada habarly bolup bolmazlygyny, näme üçin olaryň sapar etmäge diňe amatly şertli pinahanalary taýlandygyny we näme üçin diňe türkmen hökümeti bu kanuny kabul edenden soň haýwanlara rehimli gatnaşygy mahawat edip başlandygyny bilmek isledi. Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýetine uğradylan bu sowallara entek jogap bolmady. Türkmenistanyň häkimetleri haýwanlara rehimsizlik baradaky habarlara resmi taýdan düşündürüş bermeýärler. Şol wagtyň özünde de 26-njy ýulda ýurdun döwlet habar beriş serişdeleri itlere rehimsizligi gadagan edýän itleri köpeltmek we kinologik işler barada kanunyň tekstini çap etdi.